Soğuk. Virusam. Soğuk. Doğru. Sen ne edeceksin diye uşkalar ulan. Ön kıyalay. Öydek ne etse öydeki. Öydek mi? Öydek mi? Geziptir ne? Geçiyor diye. Öydek mi? Nämettin bolma, näme diýen men sana? Ay böyle. Kovulsan oluyor. Gyýyz ýok, gyýyz. Seni maýdaýan, oturup birdaklarla. Goýam. Vay. Sen kız yok desen de ben bilmedim. Men dogruda da aýtjan, nä? Dogruda dogru diýsen, bu menne gyýyz ýok. Kotone. İtnäy bile olana gerek değil mi? Näme olanlar bolýar? Öyle. Nädir? Näme edinçe? Bilemem. Nämesin başga diýär? Murat nerede diýär? Genece ýatyr öz jaýyna. Gençene men bu bolşuma gorkanır. Tak gorkýar senden o. Kim aýbytaýda diýär?